Soňky aýlarda Aşgabatda türkmensanlaryň uçary goý berilmeýändigi barada habarlaryň artýan mahaly, paýtagtyň halkara aeroportunda seni uçara mündürerin diýen wada bilen adamlary aldap, olardan pul alýan käbir hileger toporlaryň peýda bolandygy barada habar berilýär. Adatlyk radiosynyň redaksiýasy bilen habarlaşan okuyjylarymyzyň biri Aşgabatyň aeroportunda 5 ýa-da 6 adamdan ibaret toporyň bardygyny we olary Mary welaýatynyň Wekil Wadar etrafyndan bolan 35 ýaşyndaky bir adamyň ýolbaşçylyk edýändigini aýtdy. Adatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gürrüň edilýän toporyň ýolbaşçysydy aýdylýan adamyň şahsiýetini köpçülige mälim etmekden saklanýar. Bu topor reislerden düşürülen adamlara sizi geçirip bereriz, uçura mündüreriz diýip olardan aldyğı ýolu bilen dollar alýar. Menden 1200 Amerikan dollaryny alyp gaçyp gitdiler. Menden öň hem bir giden adamy aldapdyrlar. Olar her kime başga nyrh aýdýarlar. Ol daýaw sarıýagyz adam, kömekçileriniň hem ählisi marly. Olaryň arasynda bir aýal hem bar. Diňe bu topor däl, bu biznes bilen meşgullanýan başga-da adam kän diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran okuyjymyz gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu barada şikayet etmek üçin polisiýa departamentine baranynda polisiýa işgärleri parany berenem bir alanem bir diýip pulu beren ýolagçylary hem çäre görýärler. Adamlar polisiýa barmagy çekinýändigi üçin bu toporlar hasam arkaýyn bolup arkaýyn hereket edýärler. Adamlaryň mundan beýlek aldynmagyny islemeýärin. Adamlar olary 1 dollaram bermesin diýip okuyjymyz sözüni jemleýär. Adatlyk radiosynyň bu mesele bilen gyzyklanan Aşgabatda habarçylary we çeşmeleri gürrüň edilen maglumatlary tasdiklaýarlar we bu toporlaryň käbirleriniň aeroportyň migrasiýa howpsuzlyk gullukları bilen işleşip ýolagçylary hakykatdan hem uçara mündürýändigini ýöne käbirleriniň adamlardan para alyp gaçyp gidýändigini aýdýarlar. Soňky aýlarda daşary ýurtlara gitjek türkmensanlaryň uçara goý berilmediligi ýaly wakalaryň artmagy bilen aeroportda korrupsiýa gülläp ösdi. Howpsuzlyk migrasiýa gullugynyň işgärleri uçara goý berilmedik ýolagçylardan 2000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para alyp olary reisden geçirýärler. Olar köplenç muny başga adamlaryň ýagny araçylaryň üssü bilen amal edýärler. Sebäbi gönden göni para almakdan gorkýarlar. Şol sebäpli parany dogry adamlaryň eline äkidip bermeyi teklip edýän hilegärler hem peýda boldy diýip adynyň efirde agzalmadygyny soran habarçymyz gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurda gitmegi planlaşdyran we uçara goý berilmändige üçin çykgynsyz ýagdaýlary başdan geçirýän adamlar bu toporlaryň duzagyna yeňillik bilen düşýärler. Şol bir wagtyň özünde habarçymyz türkmensanlaryň haýsy kriteriýalary esasynda daşary ýurtlara goý berilmeýändiginiň henidem nämälim bolmagynda galýandygyny, sebäbi käte ýaş türkmen raýaty reise goý berilmese, käte gartaşan neslin uçara alynmaýandygyny aýdýar. Ýaş adamlara, hususan da gyzlara garşy ahlaksyzlyga garşy görüşüň çäginde aýratyn çemeleşilýändigi belli. Şeýle-de ýaşlaryň zähmet çekmäge ukyplylyk ýaşy barada hem görkezme bar. Ýöne näme üçin gartaşan adamlary hem goý bermeýärler diýip söhbetleşmedi munyň nämälim bolmagynda galýandygyny tekrarlaýar. Adatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilýän meseleler dogrusunda Aşgabatyň halkara aeroportu bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Ýöne belläp geçsek soňky aýlarda daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmen raýatlarynyň uçara goý berilmän ýygyna gaýtarylmagy bilen baglanşykly wakalar ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Maý aýynyň ahirinde Aşgabatyň halkara aeroportunda Türkiýe goý berilmedik bir aýal maşgalanyň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşyp soň bilen aradan çykandygyny Adatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz Ençeme çeşmesi habar berdi. Şu ýylyň fevral aýynda paýtagtyň aeroportunda aglawasy lewaply we daşowuzly denanlardan ibaret ýolagçylar özleriniň uçara goý berilmediligine gahar gazap bildirip protest geçirdiler.